Gepler adatly radio. Hormatly dinleyijiler, Ermenistanyň paýtagtyna elektrik nurklarynyň ýokarlanmagy sebäpli başlanan ýygnançyklar, protestler ikinji hepdesine girdi. Protestçiler polisiýa bilen çaknyşyk töwekkülliklaryna garamazdan ýa-da tesmejekdiklerini aýdýarlar. Ýöne hökümet hem elektrik bahalarynyň ardanladylmajagyny aýdýar. Ýöne hökümet goly ýuky maşgalalara berilýän gollugyň artdyrylyjagyny wada beripdir. Temany kärdeşim Sehra dowam etdirýär. Ermenistanyň paýtagtynda bu ýurtda elektrik energiýasynyň bahasynyň gymmatlamagyna garşy geçirilen ýürüýüşler ikinji hepdesine girdi. Polisiýa bilen has köp çaknyşyklaryň bolmak ähtimallygyna garamazdan 25-nji ýylda ýan bermedek protestçiler öz çäreleriniň ýyda gaýtmajakdyklaryny aýtdylar. 25-nji ýylda Yerewanyň prezidentlik köşküniň golaýynda ýüzlerçe adam oturup protest çäresini dowam etdirdi. Munyň netijesinde olar şäheriň esasy köçesini bagladylar. Ermenistandaky bu protestleri guramalaşdyrýan talaňçylyga ýok atly raýat jemgyýetiniň lideri Vaginiak Shushanyan Adatlyk radiosyna beren maglumatynda biz howlugam-zok. Biziň 1 awgustdan elektrik energiýasynyň gymmatladylan bahasy güýje girýänçe ýene 1 aý 10 günimiz bar dedi. Bu aralykda Ermeni premier ministri Hovik Abrahamyan hökümet ýurtda elektrik energiýasynyň bahasyny ýokarlandyrmak baradaky kararyndan ýyda gaýtmaz dedi. Muňa garamazdan ol 25-nji iýunda geçirilen hökümet maslahatynda ýurtda elektrik energiýasynyň bahasynyň ýokarlandyrylmagyna hötde gelmekleri üçin 105 000 çemesi ýetirinip bilmeýän maşgallalara döwlet tarapyndan berilýän pul kömeginiň möçöriniň artdyryljakdygyny aýtdy. Abrahamyan protestçileri beklenen Bagramyan skwerini açmağa çağırdı. Bu aralykda Russiýanyň Daşary işleri ministrligi Ermeni häkimetlerini demonstrantlaryň gowdgan meseleleri boýunça ulalaşykly netije tapmaga ündedi. 24-nji ýylda giýişlik ýaýradylan beýanatda Russiýanyň Daşary işleri ministriniň ornwasary Grigoriy Karasin Moskwa Ermeni liderleriniň akyl paýhasdan uğur aljagyna bil baglaýar diýdi. Ermenistandaky gahar adamyň döremegine bu ýurtda ilata berilýän elektrik energiýasynyň bahasyny 1 awgustdan başlap 16 göterim gymmatlatmak baradaky kararyň kabul edilmegi sebäp boldy. Ermenistanyň ýurda elektrik energiýasy bilen üpçün edýän kompaniýasy, ýagny Ermenistan elektrik ulgamyny Russiýanyň Interrao firmasy dolu eýçilik edýär. Ermenistanyň prezidenti Serj Sarkisyan protestçiler bilen iki gedek duşmaga synaşdy. Emma onuň bu synanşygy şowsuz boldy. Sarkisyan Ýewropanyň Halk Partiýasynyň sammitine gatnaşmak üçin 24-nji ýylda Brüssele gaýtdy. Gipleşikleri geçirmekden ýüzegren demonstrasiýalaryň guramaçylary hökümetden ýurtda elektrik toğunun bahasyny gymmatlatmak barada kabul eden kararlaryny ýatyrmagy isleýändiklerini nygtadylar. 25-nji iýunda ir bilen Ermenistanyň polisiýasynyň başlygy Vladimir Gasparyan Yerewanda protestleriň geçirilýän ýerine baryp gördi. Emma ol demonstrantlaryň hijisi bilen gürüňdeş bolmady. Hormatly dinleyijiler, kärdeşim Sehrany dinlediňiz. Gepler adatly radio. Habarlar günneliginde dowam etdirýär. Öňkü Sowet giňişliginden Owgaňystana geleliň. Habarlardan ma'lum bolýar, Demirgazy Owgaňystanyny jeňçi toporlar bilen hökümet güýçleriniň arasynda alym merdimli söwüşler barýar. Fitneçiligiň gaýtadan mögzäp galmagy Owgaňystanyň liderleriniň arasyndaky oňuşmalyklaryň gyra goýulmagyny talap edýär. Soňky habarlara görä köne bäsleşler Balx vilayatynyň gubernatory Ata Muhammed Nur bilen ýurdun 1-nji vice-prezidenti Abdulraşid Huçsu talep esasyny ödara ýaranlyk gurupdyr. Ata Muhammed Nur bu ýaranlygy jeňçi toporlara garşy bilelikde göreşmek niýeti bilen düşünürdi. Temany kawulla kabarçymyz Şamerdan Gulmurady dowam etdirýär. Demirgazyk Awganystanda howpsuzlyk şertleriniň aşyr derece yaramazlygyny resmiýler boýun alýar. Daşary ýurtly jeňçileriň Demirgazyk Awganystanyň Merkezi Aziýa respublikalary bilen serhetleşýän sebeplerinde ýerleşýändigini ma'lum edýär. Şu sebäpden öňki meýdan komandirleri vice-prezident general Dostum bilen Balx vilayatynyň häkimi Ata Muhammed Nur hem jeňçilere garşy göreş boýunça koalisiýa döretmek barada ılalaşdy. Demirgazyk Awganystanda güýçli hasaplanýan iki lideriň gatnaşygyny gowlaşdyrmak üçin Jemgyýeti Islamy we Jümmiş Milli Islamy toparynyň yerli komandirleri rol oýnapdyr. Şeýle bolsa-da öň birek bilen garşydaş bolan general Dostum bilen Ata Muhammed Nuryň bileleşiginiň daşary ýurtly militanlara garşy göreşde netije berjekdigine synçylar şüpheli garýar. Şoňa garamazdan general Dostum
Ata Muhammed Nur bilen özüniň Talip rejimine garşy bilelikde göreşendigini aýtdy. Demirgazyk Awganystanda Islam döwleti atly topara garşam onuň bilen bilelikde göreşmäge özüniň taýindigini general belläp geçdi. بصفت معاون خود ما در جنگ‌ها آزادی افغانستان از چنگ طالبان نقش خوبی را بازی کرد. General dostum öňem Demirgazyk Awganystanda ýagdaýy gadylaşdyrmak boýunça 20 000 söwüşijiden abarat ýeragyl topary döretmegi teklip edipdi. Ýöne onuň bu teklibini Awganystanyň Milli Howpsuzlyk Keňeşi kabul etmändi. Eger prezident Gani ruhsat berse, Demirgazyk Awganystanda talip jengçileriniň we Islam döwleti atly toparyň militanlarynyň öňüni almaga özüniň henidem taýýardygyny general dostum aýdýar. Talip ýarallarynyň we Islam döwleti atly toparyň jengçileriniň halky zorlaýandygyny general ma'lum etdi. در شمال اگر رئیس صاحب به ما هدایت بده مردم افغانستان تحملی General dostumyň harby ugurdan uly tejribesiniň bardygyny özbek bilermen Azizulla Aral aýtdy. Ol eger jengçilere garşy göreşe başlasa, onuň netije berjekdigine Aral umyt baglaýar. General dostum harbiy sohada şu kadar tecrübesi köp, o muhalefetke karşı muvaffakiyet. Emma Awgan güýçleriniň aýry ýeragyl topar döretmegiň ýalňyşdygyny harbiy bilermen Nazımgül Zedran aýdýar. Jengçilere garşy göreşde ata bilen dostumyň koalisiýasynyň peýdaly bolmajakdygyny ol öňe sürýär. فرهنگ ملیشه سازی اگر ما در فکر تقویه نیروهای ملی خود شویم بهتر خواهد بود. Balx hakim bilen general dostum koalisiýasyna Awgan türkmenläriniň wekilleri hem gowy baha bermeýär. Türkmenleriň beýtarapdygyny, beýle harby bileleşiklere goşulmajakdygyny aýdýar. Jowzan welaýatynyň hakimi Hajybay Murat Goýunlynyň aýdyşyna garaganda Awgan milli goşuny we milli polisiýasy güýçlendirilmelidir. Yerli ýaragyl toparlar öňem netije bermändir. Yine yerli ýeragyl topar döredilse onuň halk üçin we ýurt üçin howply bolmagynyň mümkinligini hakim aýdýar. Biz istiyoruz polis köpelseler Afganistan'da bir nizam var, Afganistan'da urdu var, Afganistan'da polis var. Biz aytýas onu takviye etmek gerek, şonu köpeltmek gerek diýip men öz fikirim şeýle, halkyň fikirim şeýle. Öyle ýagdaý bir öňem bir gowy netije berip halky hoş eden ýeri ýok ol ýagdaýlaryň. Gepleşigi taýinlap azatlyga ýetiren Şaýmerdan Ulumrady. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepler Azatlyk radio hormatly dinleyijiler, habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Türkmenistana gelýär. Türkmenawatda medeniýet gepdeligi geçirilýär. Has ol 22-nji ýylyna başlandy. 24-nji ýylyna bolsa prezident Gurbanuly Berdimuhammedow Mardan Türkmenawada geldi. Medeniýet gepdeligi 29-nji ýylyna prezidentiň dogulun gününe tamam bolýar. Ýöne bu gepdelige adamlaryň saýlanyp gatnaşdyrylýanlygy, ýagny ýöneki adamlaryň toý tomoşa göýberilmeýänligi aýdylýar. Şol wagtda bu hil çareler döwlet edaralaryny işleýän raýatlaryň ýa okuyan ýaşlaryň bir topar üçin mecbur zähmeti aýlanýar diýip bize oguşýan habarlarda aýdylýar. Yerli habarçymyz Röwşen Çaryýewiň Türkmenawatdan ýiberen maglumatyny bilelikde dinlädiň. Yerli tirýä Dewap vilayet birleşen ýurt topary. Şeýle sesler häzir kun Türkmenawatyň durly köçelerinde ýanglanýar. Sebäbi Türkmenawatda hökümetiň gurnamagynda medeniýet hepdeligi geçirilýär. 20-nji ýylda başlan bu çareler 29-njy iýunda tamamlanar. Bu medeniýet hepdeliginiň dowamynda durly aýdymsaz tans toparlarynyň çykyşlary we medeni serwiýaly çareler geçirilýär. Hususan da bu çareler Türkmenawatyň täze gurulan binalarynyň öňünde, ýagny sazly drama teatry, Ruhyýet köşki, Vilayet kitaphanasy we Ülkani öwreniş muzeyi ýaly belli medeni binalaryň öňünde geçirilýär. Dawaralarda ýanglanýan şygyrlar bolsa bir meňdeş çykyşlarda izli-izne prezident Berdimuhammedowa alkyş aýdylýar. Onuň jan saglygyna doga edilýär. Alyp barýan işlerinde üstünlikler arzu edilýär. Şu saatly fırsatda Nähriman arka dağına ýurdumyzyň ähli medeniýet we turgut işgärleriň adymdan
şäher alkışlar aýdýar. Milli medeniýetimizin Emma prezident aýdylýan bu alkyşly sözlere we geçirilýän beýleki çarelere ýakyndan tomaşa etmek bilen türkmenawatlylaryň ählisine densden ýetirdiýänok. Sebäbi dawarlaryň geçirilýän ýerlerine diňe saýlanyp alynan adamlar goýýarylýar. Çäre geçirilýän ýerleriň töwerekleri polisiýa tarapyndan gurşalyp ýürüýte getirilen ýa çakylyk bilen gelen adamlar içeri goýýarylýar, galanlary saklanýar. Onsoň çäreleriň bolýan ýerlerinde geçýän ýollar hem ýapyk. Bu ýagdaý indi 20-nji ýundan bäri dowam edýär. Bu bolsa öz gözegine şol dawaralara öz isleg bilen tomaşa etmäge gelen adamlaryň arasynda her hili nägilelikleriň döremegine getirýär. Özüni döwlet diýip tanadan türkmenawatly ýigit bu arada Azatlyk radiosyny şeýle diýýär. Men bu çäre gelýärkäm, maňa geçmek bolanok diýdiler. Sebäbini sorasam syomka gidip diýip düşündirdiler. Onda ýoluň oýdyna geçip sahnany özüm üçin surat alanymda meniň telefonumy alyp suratlarymı öçürip haýwat atdylar. Döwletiň aýtmagyna görä ol ýere gelip uzakdan sine diýenler başga-da kän, olaryň ählisi hem syomka bar. Ýagny bu taýda surat alınýar diýip toýa çakylyksyz gelen mehmanlar ýaly toýa goýýarylman ýüzüne gaýtarylypdyr. Döwlet çärelere goýýarylmanlygy üçin nägile emma çäre mejbur gatnaşmaly edilen we aýdymsazly dawaralary ýakyndan tomaşa etmäge mümkinçiligi bolanlarym ýagdaýdan razy däl. Olardan biri özüni çınar diýip tanadan 40 ýaşlaryndaky türkmenawatly gelin. Hökümet işgärçiler Azatlyk radiosyna bu hakda şeýle gurrun berýär. Maňa işden soň çäre gitmeli diýdiler. Bu ýagdaý birinji gezek başyma gelmeýär. Diňe çäre bilen çäklenilse boljak. Gyzyl renkli täze köýnegem tikdirmeli edildi. Çäre işden soň iýerlenmek üçin premiýada tölenmeýär. Çınaryň aýtmagyna görä bu buyrukdan boyun towlanlara işden gowulmak howpy awanýar. Şeýlelikde islese de islemese de adamlar bu buyruğa boyun bolýarlar. Ol mejburi ýagdaýlaryň dawaranyň dowamında hem dowam edýändigini, şeýlelikde konsert gutarýança adamlara ýerlerinden gymyldamaga ruhsat edilmeýändigini aýdýar. Medeniýet tepdeligi soňky 1 ýyldan bäri her ýyl bir welaýatda geçirilýär we ol prezident Berdimuhammedowyň doglan güni, ýagny 29-njy iýunda tamamlanýar. Bundan ozalky çäreleriň birine daşary ýurtly aýdymsaz toparlary, şol sanda dünýä belli aýdymçy Jennifer Lopez hem gatnaşypdy. Bu gedegem daşary ýurtly aýdymçylaryň çagyrlandygy barada il arasynda gurrun bar, emma olaryň kimlerdigi, haýsy gün nerede çykyş etjekdigi barada häzirlikçe halk köpçüligine ýaýradylan taýyk maglumat ýok. Hormatly dinleýijiler, Türkmenawatdan Röwşen Çaryýewi dinlediňiz. Türkmenistan soňky ýyllar dawaraly çäreler, konferensiýalar geçirmekde, toý dawara tutmakda esli tejribe gazandy. Şonuň bilen bir wagtda ýurtda medeniýet çäreler hem öňkü ýyllara garanyna has göreldi. Medeniýet hepdeligi bolsa indi ýyllyk bir çäre aýlandy. Türkmen medeniýeti bu hepdelige gawat ýurdyň iň önemli işleýän ýazgysy ilýän Gurbanyguly Berdimuhammedowyň 2 kitabynyň birden çap edilendigini habar berdi. Şol wagtda ol kitaplaryň biri 3 dilde neşir edilipdir. Ýöne ýurtda ençe meýil bar gara sany wasalynan, ýagny kitaplar çap edilmeýän ýazgylaryň biri Amanmurat Bugaýew meden çäreleriň öz manysyny ýitirip siyasi kuralı aylananlığını öňe sürýär. Kärdeşim Muhammed Tahiriň Amanmurat Bugaýew bilen geçiren söhbetdeşligini bildirdi diňläliň. Amanmurat Türkmenawatda häzirki gün medeniýet hepdeligi geçirilýär. Ýöne adety adamlar şol çärelere eltiren okmuş diýilýär. Bu ýagdaý öňkü geçirilen medeniýet hepdeliklerinde de şeýlemedi. Hawa bi öňkü ýyllarda geçirilen medeniýet hepdeliginde de medeniýet we soňky işgärleriniň bayramçylygy bilen bagly beýlek çärelerde de şeýledi. Ol diňe bir şu medeniýet hepdeligi bilen baglylar ýurt derejesinde geçirilen ähli çärelerden aýratyn faýlanan çağırılan adamlar gatnaşýarlar beýlek adamlara gapymydamada ýapyk. Amanmada bary bir häzirki Türkmenawatda dowam edýän medeniýet hepdeligini gözüňde tutup aýtsak, şeýle çärelerde döwletiň we prezidentiň şahsiýeti alyp barýan siýasety mahabatlandyrylýar. Çykyşlarda, aýdymlarda adamlaryň şeýle çäreleri de saýlanyp eltilmegine näme sebäp bolýar? Onun bilen şeýle çäreler belli ýerlerde geçirilýär. Aýdaly bir vilayet müzeýiniň öňünde ýa bolmasa vilayet kitapxanasynyň öňünde vilayet drama teatryny vilayetlerde hem paýtagtda bina edilen ruhyet köşklerine geçirilýär. Ondan o ýere yerleşýän adam sany çäkli. Çäräň geçirilýän ýeri çağırılan adamlaryň yerleşik sanyna görä saýlanýar. Ondan beýlek adamlary bar asarlyk bolunny geçiberdiňde de olara durmaga da oturmaga da ýer bolmaýar. Hiç sebäpleriniň meýraşy. Ýöne
Aman bradaga, şol çäreleri gatnaşmaly edilen adamlaryň ählisem öz isleg bilen baran adamlar däl ýaly, ýagny mejburi ýagdaýda eltirilerin bar diýil aralarynda. Bolmagy mümkin ýöne bizde şeýler bir gep barda Türkmenle gadymdan gelýän toý diýsen gur kelle toýlanır diýe. Bizde häzir şonýal çärelere gatnaşdylar. Döwlet başçylygynyň ýa-da onuň töweregindäki ýokary derejeli wezifeli adamlaryň gözlerini ilseler, özleri üçin juda uly derece bilýärler. Ol diňe bir şol uly ýaşlylar däl, hatda men şol çağalaryň mekdep okuwçylarynyň da eýýän şol aňyny ornap dursa ullardan ýokasan kesel şol mekteplerde de hatda şeýle ýagdaýlar bolýar. Meselem mektebe gelen enata mektep ýolbaşçy ýa-da şol klasyň klas ýolbaşçy muallim bilen planiň çağa gatnaşyp dursa çäre näme men sagamy kemsizýäňiz goýup gidýäňiz diýip şunýalyrak bir akla sığmazak goppullary diýede ondan ýöne amanlarda häzir biziň habarçymyz bilen söhbetdeş bolan şol çäre gatnaşmaly edilen hökümet işgäri gelinlerden birinin stata getirenmen size olay diýär. Bize diýende şol çäreleri taýýarlyk bilen baglanşykly plan çöwünden bäri çärenin geçirilmeli ýerine barmaly diýerler, barmaly bolýar. Soňam şu çäre gatnaşmaly gün içinem ýürütip köýnek dikdirmeli bolýar diýerler. Şol aýtjak bolýan zady mutaýda mejburi eltilýär diýilen bir gurrunda bir jan bar ýaly bolup işdirýär maňa. Yo, munyň Muhammed başga sowal, munyň gaty dogry aýdylýan söz. Men bilýän şol adamlaryň şonýal nägile ýöne men diňe gatnaşan günüň gurrun etdim ýa-ni öňde ýöne çäre gatnaşdyrmak üçin öňünden şonça wagtlap bir ay öňünden 15 gün öňünden türwelleşip geçirilýär. Ondan olary erkeklere de aýallara da bir yürüyte görkezlen renkdäki egneşikler giymeklik tawsyrylýar. Olaram şol adamlaryň özüniň hasabyna alınmaly, oňa döwlet tarapyndan ýardam berilen o gaty aňryan bilen dogry fakat ol. Men öňe diňe şol gatnaşman gurrun kedidim da gatnaşan onuň. Hawa, amanlar da Türkmenabadda geçen medeniyet hepdeligine gaýdyp gelsek, indi bu häzirki gurrun eden ýagdaýlarymyzyň fonunda medeniyet nukdaý nazaryndan şol ýanky çäreden gözüňde tutulýan gazanç näme? Eger hakykatdan gözüňde tutulýan utuş bir medeniýetiň sonuwatyň ötüşine goşuljak, goşant gözüňde tutulýan nukdaý nazardan çemeleşden abi onu bir ýerde oňyn gurrun edip bolanok. Sebäp asyrlyň süňgünesiniň şeýlerak bir paýgas bar. Edebiýaty sunwaty hyzmat etmelidir. Şu paýgasyň amal edilmeýän ýerine edebiýatyň sunwatyň siýasy guruluşy, onuň siýasatyny gulluk edýän ýerine hakyky sunwat, hakyky edebiýat bolmaýar. Olar siýasatyň guraryna urulýar. Ine häzirki geçirilýän medeniýet gullaryň bir medeniýetiň ötüşine men näme goşagyny bilemok ýöne siýasatyň mahabatlandyrylmagyna öwrün ul mümkinçilikleridir. Muhammed Polya hamamradaga beren maglumatyňyz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawatçy bolsun. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly publisisiýaçy Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Indiki söhbet okuwçylarymyzyň pikir oýlary, teklipleri barada. Olar Türkmen konstitusiýasy boýunça öz pikirlerini aýdyp azatlykda tesbirlerini galdyrypdyrlar. Ýöne onuň öňsidi hem azatlygyň web saýtyna açylýan forumlara gatnaşyp öz pikirlerini aýtmaga, söhbetdeşlikleri, jedelleri, çekişmeleri goşulmaga çagyrýar. Hormatly radio dinleyijiler, biziň gepleşiklerimizi internet saýtymyzdan hem dinläp bilersiňiz. azathabar.com internet sahypamyzda size sesli we çap görnüşli maglumatlary, suratlary, videolary hödürleýäris we öz pikirlerinizi aýtmaga çagyrýarys. Türkmenistanda azathabar.com internet saýtymyza derwede.net arkaly girip bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň konstitusiýa boýunça tekliplerini diýen atlan açan forum okuwçylarymyzda uly gyzyklanma şol sanyny çekişmede öretdi. Ma'lum bolýar, Türkmenistan ýene bir gezek öz baş kanunyny düzedişge girenmekçi bolýar we metduga darkaly il halkynyň islegleriniň we teklipleriniň öwrenilmeligini aýdýar. Emma yerli synçylaryň aýtmagyna görä Türkmen metdugatyny halk içinden çykan teklipler ýa pikir alışmalar görünü bermeýär. Resmi Türkmen metdugatyndan tapawutlykda Azatlyk radiosynyň web saýtyna baş kanun warat edilýän teklipler sanlyca günne 14 çaborly we olarda dürli pikirler ortaga atylýar.
Okujuların tekliplerini esasy öňe çykýan alada pikir Türkmenistanyň kanunlaryň hakykatdan hem kämilleşdirilmegi we işledilmegi barada alada bolup görnýär. Aýdaly okujularymyz Türkmenistanyň hem Germaniýadaky kanunlaryň bolmagyny, Türkiýedäki kanunlaryň ýerine ýetirilişine gödäwçilik edýän Konstitusiýa sudynyň bolmagyny isleýärler. Şeýle dolar kanunçylygyň ýaşy bir çene baran adamlaryň el çarpyşy bilen garşdyrylmaly däldigini, saýlawlaryň hakyky saýlaw bolmalygyny, prezidentlik möhletiniň bolsa udoldurmaly däldigini belleýärler. Mysal üçin Nevitdagdan Hekim ağa prezidentlik möhletini 3 ýyla getirmegi, azaltmagy teklip edýär hemde onu 2-nji möhlete asla goýmaly dälýär. Bu pikir Murad adly okujymyz hem bolýar. Muradyň pikirine görä Türkmenistanyň saýlawlary galyplaşdyrylýar we adamlar oňa tassdan gatnaşmaýar diýeni ýaly. Ol bu ýagdaýda prezidentligiň 7 ýyla çenlik hem udoldurup biljegini, hatda ömürlük edilmeginiň hem daş däldigini uýdurýar. Şeýle de Murat türkmen kanunçylygynyň kämilleşdirilýänligi barada 2008-nji ýyldan bäri günne diýen ýaly gurrun edilýändigini, emma durmuşda üýtgeýän zadyň ýokdugyny aýdýar. Ol bu pikirini uzak möhletli türme tutsaglyklaryny azaltmak barada edilýän gurrunlaryň diňe gurrun bolup galýanlygy bilen delillendirýär. Okujularymyzyň käbir temadan çykyp ýurtdaky işsizlik, oku bilim meselesi, paraxorluk barada gurrun edýär. Emma baş kanuny teklipler boýunça bir mesele, prezidentlik möhleti baradaky mesele gaýta-gaýta öňe çykýar. Belki de Türkmenistanyň prezidentlik möhletiniň udoldurmak ähtimallygy baradaky aladalar bilen baglydyr. Aýdaly jurist atly okujymyz Türkmenistanyň prezidentlik möhleti 4 ýyldan köp bolmaly, ödem 2 ýedekden köp saýlanmaly, ýogsa prezident azyp başlaýar diýip ýazýar. Türkiýeden forma goşulan Cennet Aknur bolsa konstitusiýa düzediş girizmegiň häzirki prezidenti ýene bir 7 ýyl saklamak üçin oýlanyp tapylan pirimdigini, soňanyň ýerine agtygynyň taýýarlanmagynyň hem mümkinligini öňe sürýär we Türkmenistan Demirgaz Kareýew bilen deňeşdirýär. Afrikadan seslenmeýän jan Türkmenistanyň sugutlaryň garasyz bolmagyny, kanun goraýjylaryň öz işlerini kanun esasynda edip bilmegine mümkinçilik töredilmegini, olaryň prezidente ýa başga bir adamy bagly bolmalygyny teklip edýär. Gurban atly okujymyz Türkmenistanyň prezident dolanýaryşy sistemasyny ýatyryp parlament respublikasyny döretmeli diýen pikiri orta atýar. Ol şonda Türkmenistanyň ilim we tehnologiýa taýdan ösen ýurt boljagyny aýdýar. Yolbars atly okujymyzyň pikirine görä Türkmenistanyň baş kanuny üýtgetmek hökmanel. Yolbars kanuny adam ýaly ýöresler hem bolýar diýip ýazýar. Emma İstanbuldan Resul başga pikirde. Men pikir edýän prezident ömürlük saýlamaly edip konstitusiýany üýtgetmeli. Onu we kämillik ýaşyna ýetmedik maşgala agdalaryny döwlet hasabyna eklemeli. Şeýle edilen ol şahsy problemler gaýra goýup diňe halkyň aladasyny eder diýip İstanbuldan Resul ýazypdyr. Kanadadan forma goşulan Rahmanyň pikirine görä konstitusiýa girizilejek düzedişler halk üçin bähwitli bolmaz. Serdar atly okujymyz bolsa Berdimuhammedow prezident bolmagynyň konstitusiýa düzediş girizip başlady. Konstitusiýa triýapka boldy diýip ýazýar. Hormatly dinleýijiler, şonuň bilen habarlar günneligimiziň soňuna geldik. Onu Pragadaky studiýadan men ýogşuna Nurwan alyp bardym. Gepleşiklerimizi saatlar kesmek we täzelikler bilen dowam etdirýär. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.